Eşiden deň gelmez, gören göz bilen atly gepleşiklerimiziň tapgyryndan Sapar Bagşyýewiç Yklymow bilen altynjy gepleşigimize başlaýarys. Sapar, studiýa hoş geldiň ýaşuly. Saňa salam Halmyrat baý. Gurgunmy çagalaram özüňem. Şükür sag boluň özüňizkilerem gurgunçylykmy hemmäňiz. Allaha şükür Allaha şükür. Buýur buýur Halmyrat baý. Sapar geçen gezek biz şol gürrüňçiligi söhbetdeşligi şol döwletde siziň şol ýer-suw reforma başlamagyňyza bagyşlanan ýerde durupdyk-da, indi şol şol ýerden dowam etdirmek. Ýöne şol gürrüňe ýetmäkäk häzir biraz sizden etjek haýyşym şol görüjilerimizden, diňleýjilerimizden maňa jaň edip aýdan adamlar bar. Sorag berýärler. Bu nähili beýle bolýar? Döwletiň 60 prosent býujeti diňe şol bir ministrligiň boýnuna oklanypdyr, ol galan pudaklar, ministrlikler näme işledi o döwür? Bu nähili beýle boldy? Olaň girdejisi nirä siňdirildi, nirä harç edildi diýlen ýaly soraglar bar, ýerlikli soraglar olaram elbetde. Men elbetde bir diýip biljek däl, siz o zatlardan hem habarly ýa ol ministrlikleriň hem eden işine jogap bermeli ýa habarly bolmaly. Ýok. Ýöne halkda şu zatlara gyzyklanma bar, bilesleri gelýär adamlaryň. Elbetde informasiýa almaga adamlaryň her biriniň hukugy bar-da. Indi siz şol Şo zatlara şaýat bolan adam hökmünde, hiç bolman indi öz ministrlikleriňizde şol bolup geçen ýagdaýlary täzeden bir şol üstüne goşmaça aýdyp berseňiz, şo sifrler nirden gelip çykýar, nähili boldy? Şoňa gyzyklanma bar. Şolardan başlap soňra reformalara geçäýsek gowy boljak ýaly. Dogry Halmyrat baý Başardygymdan jogap berjek bolaýyn soraglaryňa. 60 prosent býujet diýlen nemäni köpräk görüpsiň öýdýän Halmyrat baý. Diňe men däl, halkam gaty çökder bolýar bir ministrligiň boýnuna. Ýa iki adamyň esasy başlyk bilen siz ikiňiziň boýnuňyza düşüp dur. Ähli agram. Beýlekilerem boş ýatan däldir, bir zatlar edendirler, Halmyrat. Ony pylan zat diýmämiz ýalňyş bor, ýöne 60 prosent diýýän bolsak, oň dokumentleri bardyr, ine, Minekonomikanyň, Goskomstatyň ýa beýleki nemeleň ony galdyryp görüp, barlap, Ýöne şo döwrüň ýagdaýlaryny göz öňüne getirmän, oňa düşünme-de kyn hakykatdanam. Biziň edaralarymyzam bir býujete pul berer ýalak ýagdaýlary ýokdy. Ýaňky ortada ýaňky mehanizm bolmadyk bolsa, şony biz döretmedik bolsak, ýaňky ortada bir howuz döretdik diýip öň Geçen emelemizde aýdyp beripdim. Ýaňky giperinflýasiýa diýlen bir ýagdaý bardy. 25-den 35 prosente çenli aýda, ýagny pul samana öwrülip barýan ýagdaý bardy-da. Biziň ýaňky Sada diňleýjilerimize düşündirelim. Puluň hümmeti ýitýär her aýda 25-30 prosent. Ine, alyjylyk hümmeti, satyn alyjylyk hümmeti. Sowet sowet sistemaň çagalary, spesialistleri inflýasiýaň nämedigini bilenokdylar şo döwürde. Sizem kän bilýän däldiňiz, sebäbi inflýasiýa diýmek puluň hümmetiniň gaçmagy diýmek her aýda 30-35 prosent aşak gaçýan bolsa pul kagyza dönýär-dä. Şeýlemi? Dogry. Dogry, dogry. Şolar ýalak ýagdaýyň bolmagyna garamazdan senem nä parlamentde işläp ýören adam mejlisde şeýle ýagdaýlarda dünýäde inflýasiýaň nemesine aýlyk köpedilýän köpelýändir. Bolmasa ýaňky alýan aýlyklary hiç zada ýetmeli däl-de. 35 prosenti ýok bolup gidýär-de. Ony biziňkiler bilenokdy. Şolar ýalak inflýasiýaň öwezini dolmaly diýlen ýaňky gürrüňem senem eşden däldiň, bizem eşdemzokdyk. Halkyň birden garyp düşenem şondandyr. Sen düýnki 100 manadyň 65 manat bolýar-da, 35 prosent bolsa. Hümmeti. Bir aýda. Gaçýar-da. Bir aýda. Iki, ikinji aý ýene-de bir şonda alak, ondan ýagny ýa aýlygyň hiç zada ýetmeli däl-de. Ony döwlet Zaten soň ondan görgüli özi hökümete bergili boljakda. Ýok, ol beýle dälden ýöne kagyzyň hümmeti, puluň hümmeti gaçýardan kagyz bolup galýar-da. Dogry. Biziň hökümetimiz şol zatlary regulirt etmäge ne ýagdaýy bardy, ne düşünjesi bardy, düşünenokdylar. Ýa senem eşden dälsiň, inflýasiýaň dollar diýip. Ýok, ýok. Banklardaky pullary samana kagyza öwrüldi. Aslynda şu togsanynjy, 92-nji ýyllarda inflýasiýa sözüniň özi ýokdy SSR-iň emesinde. Söz bardyr ýa Belki bardyr ol. Ýokda. Ol belki bardyr ol siz ýaly ol ykdysadyýetçileriň arasynda, ol makroekonomistleriň arasynda öz dilinde ýaňky bir ullanýan dili barda, olarda bolmagy mümkin. Emma halk köpçüligine inflýasiýanyň nämedigini hiç kimem bilenok şo döwürde ýa parlamentde bir gezek Sowet sistemada bu zatlar bir ýörgünli zat däldi, bolýan zadam däldi. Sebäbi planowy sistemaň öz nemesi bar, öz ýagdaýy bar. Biz şo giperinflýasiýada eýlekilerden, beýleki respublikalardan bir kelle ýokarrak, bir ädim öňräk ädip bilenimiz üçin şony biz öz peýdamyza ulanmany başardyk-da. Howzuň esasy dörediliş maksadam şodur, şu inflýasiýadan goranmak üçin, edaralary inflýasiýadan goramak üçin döredilen ýörite neme. Beýlekilerde bolmansoň biz bir ädim öňde-de, bir ädim öňde bolansoň sen olaň çözüp bilmeýän meselesini çözüp bilýäň-de. Mysal üçin, sen bir ýerden bir önüm alýaň, metal alýaň, turba alýaň, maşyn alýaň, ýene-de başga zatlar alýaň. O görgüliler aýlyk töläbem bilenok, hiç zadam edip bilenok. Şeýlemi? Dogry. Alynam satyp bilenok. Satsa geljek pul saman, hiç zady ýaňky öwezini dolanok-da. Biz ondan şolar ýaly fabriklere, zawodlara baryp, bize mysal üçin 600 sany Kasym Tok gerek diýýärdik-de. Ýaňky men öň gürrüň berdim welin, seň wideolaryňa düşmän bolmagy mümkin-dä. Biz nemeden Leningradyň Kirow zawodyndan 600 sany Kasym Tot aldyk. Oho. Hawa, ýaňky direktor bilen duşuşdyk bir ýollar bilen sebäbi olar ýalak uly adamlaň nemesine priýomyna-da girip bolanok-da. Şu aýalyna ýaňky bagana içmek peşgeş berip şeýdip şoň bilen bir duşuşdyk. Onnoň maňa näçe bolsa Kasym Totyň näçesi bar bolsa biz aljak diýdik-de. 500 sanysy bar diýdi ony ýöne siziň respublikaňyza diýdi 500 sanak diýdi kän bolýar diýdi. Siziň puluňyzam ýokdur diýdi onuň üçin. Bu näme üçin söz neme diýýäňiz diýdim welin ýaňky bir papka getirtdi sekretaryna görkezdi. Iň kän alnan ýyl ýaňky deputatskiý soýuzyň deputatlaryň zaprosy bilen 25 sany Kasym tot beripdirler-de Türkmenistan. Bolmasa owo 10, 15 şondanak gelýän eken-de ýylda. Menem 500 diýýän. Siziň puluňyz bolmaz diýýär-de, bular ýalak sizde näme etjek? Reeksport etjekmi diýip soraýar-da. Ýok diýdik, biz ýer ýer özleşdirmeli. Ondan puluny nädip geçirjek diýdi, banklaram işlänok diýdi. Ondan diýdim, siziň hiç nemäňiz bolmasyn, iki sagadyň içinde diýdim, biz puluňyzy geçirip bereris diýdim-de. Şo summany. Bunyňa diýdi, fantaziýa diýdi, bunyňa diýdi, men ynanamok diýdi. Diýdi, bir serýozny adam diýip kabul etdim seni, ony diýdi, erteki aýdyp berýäň bize diýdi. Ondan ýaňky nemede Moskwada Perýatinskiý diýip nemämiziň direktory bardy biziň ýaňky hususy firma. Biziň pulumyz şo taýdady. Haýyş etdim, bina git banka bar. Bank Ulkombank diýip bankymyz bar biziň. Biziň bankymyz diýende ol biz 90 prosent obýomyny biz tutýardyk. Biz personalny kliýentidik. Winogradow diýip direktory bardy. Biz iň uly kliýenti şoň. Biz aýrylansoň batdy. Şondan haýyş et, bize ýa perewod edilen telegram telegraf bilen telegramyny ibersin. Pulam bir gün içinde gelýär-de. Ýöne tölendi diýip podtwерждениýesi gelensoň ondan tölendi bolýar-da. Şony ine bir sagadyň içinde garry gojamyz bejerdi. O çaý, kofe içýänçäk ýa telegrammasy geldi. Soň ondan ýene näme gerek diýip sorady. Ýaňky glawnyý inženerimiz bardy ýanymda, Paşkin diýip, Wolodýa. Şu adam käte salamlaşýar, biri meň ýaşymdaky oglan bolmaly. Ondan zawoduna aýlandyk. Daş döwýän ýaňky uly nemeler, agregatlar bardy. Ýaňky kamera drobilka diýýärler, näme ýaňky karýerlerde ulanýar-da. Şu gerek diýdi-de Sapar bagşy. Şu diýdi, gaty gerek zat, biz tapman ýören zadymyz. O näçe diýdi, on diýdi, ýükle diýdi. Oňam puluny töläp, soň ýaňky direktor maslahat berdi. Diýdi, Çastny maly prpryýalar prpryýatiýalar bardyr diýdi. Şolaň elinde-de diýdi bir 200 sanagy bolmaly Kasym Sodyň. Men adreslerini bereýin, telefonlaryny bereýin, ony siz diýdi şolar bilenem gürleşip diýdi şolaram alyp bilersiňiz diýdi. O 100 sanagynam töwereginden ýygnadyk. Ondan Paşkin inžener oglan soň sim görüpdir bir ýerden bunu ýükläli Sapar Bagşyýewiç diýdi şuň puluny töläp berseňiz. Ýene näme diýip garaz eşelon eşelon şo taýdan neme geldi Kasym Kozyň sany 600-e ýetdi-de. Ýene bir aýlap o Paşkin şo taýda goýduk ýükleýänçä gaýtma şuny ýükläp ondan gelersiň diýip. Şeýdip traktorlar geldi. Düşürip bilmän horlanýardyk. Biziň ýetişip bilenokdyk. Sebäbi podýomny kran zat gerek. Ondan goýmaly ýer gerek. 600 Kasym Kot diýlen zat gaty kän zat bolýar. Ondan ýa şäheriň içindäki stoýankalar bardy, maşyn goýulýan ýerler. Hawa, şoň birki sanyny tanýadym, jaň edip, ýer barmy, hawa, hawa, bir 20-30 sany Kasym sort şo taýda parkowat etjek diýip. Men öýümiň ýanynda-da şo nemede bir on-on iki sany durýardy şu. Hawa. Aý, o, o döwürler geň, geň döwürlerdi. Hawa, eýleräk. Sapar bagşy, Ýaşuly şol şu taýda şol Polşadan getirilen şol wagon-wagon näçe müň tonna kartofel barada-da aýdaýsaňyz ýerlikli boljak-da şu kasymda. Sebäp halk açlykdan çykarylan ýyllarda şo. Hawa, kärtişge ýaňky ýylda 100 müň ton kärtişge gerekdi-dä. Biz her ýyl getirip berýärdik şo kärtişgäni. Ýaňky ýadyma düşýäni ýigriminji, 21-nji awgust bolmaly-da. Men ýaňky Polşadan gürleşdik, Orsýetden alyp bilmedik. Polşada tapdyk. Ýaňky nemede Domodedowdan inýäs-de samolýotly. Köçeler tankdan doly. Bu näme ekän diýip neme diýýäs-de, görünýär-de samolýodyň äpişgesinden. Hawa, düşdük, geldik welin, ýöräp bilemzok. Ýollar ýapyklar. Tank, tanka meňzeş woýenny maşynlar aýlanyp-aýlanyp. Eşdilenokmy? Ehe berýär biraz. Hä. Aý, ýetdik ahyr soňy neme? Barjak ýerimize, soň onnoň telewizor açdyk bolşa GKÇP ekende. Dogry. Sapar bagşy, biraz mikrofondan daşrak dursaňyz gowy bolmazmyka? Daşrak duraýyn. Hawa, daşrak dursaň gowy boljakmy? Bolýa, dowam etdirme. Ondan Bir 1991-nji ýylyň gürrüňi. Hawa, şeýleräk bolmaly, şeýleräk bolmaly. Şu GKÇP-den biz şu kerpiçge ýükläp ýördük-de. Ondan Polşadan bir, bir hepde zat eglendik, şo taýda gürleşdik, kontrakt baglaşdyk. Ondan ýüklemäli gyşa çenli getirmeli-dä o zatlary. Howa o taýlarda irräk neme diýýär-de, sowukda o minusyň altynda neme geçirip bolanok-da, kartoşka zaýalanýar. Ondan o gelemizde eýýäm GHÇP eýýäm tamam bitmiş. Biz görmedik GHÇP-ni gidemizde başladylar, gaýdamyzda eýýäm işlerini bitiripdirler-de. Hawa, şol Nyýazowyň ýitirim bolup ýören döwri. Hawa, geldim Men o zatlardan habarly soňra aýdym. Hawa, geldim ol paýza geldik, bir zada üýtgedi, ýene öňki düzgüne geçilýär öýdýän diýip, şeýleräk äheňde bir gürrüň boldy. Sapar aga, bu O 100 0000 tonna diýleni ol bir dille aňsat zat. Ol indi wagonlap göz öňüne getirjek bolsaň, bir wagon 60 ton, 50 tondan bolanda-da ol näçe sany sostaw, näçe ýüz wagon, müňläp wagon gelmeli Türkmenistana. Halmyrat bu zatlaň hemmejesi dille aňsat-da. Şo-da men şony diýjek bolýan. Bu göz öňüne getirmek gaty kyn bu wagonlar bilen tonnalar bilen ýükler bilen iş salyşan adam hökmünde men şu zatlary göz öňüme getirip bileýin. 100 0000 tonna diýlen zat bu. Ol Türkmenistanyň boýuna sygjak zat däl. Halmyrat, ýaňky Polşaň wagonlarynyň kolýasy gysga, kiçi. Hawa, kiçidir olaryň demir ýol kolýasy. Ol Brestde o kolýalar täzelenmeli. Onuň üstüne ýene-de şonça 100 0000 tonluk wagon tapmaly bir ýerden. Ol ýöne saňa garaşyp duran wagon ýok. Ýok. Ondan o taýda-da ogry-jümri, o wagtlar düzgün, kanun hiç zat işleýän döwür däl. Oň üstünde bir bäş-on sany awtomatly goragçyň bolmasa, o taýlardan ýüklär ýalagam däl. Hawa, şo ýedi-sekiz sany türkmen oglany eli awtomatly şo taýda bir aýa golaý wagon ýükländirler, tabşyrandyrlar. Ýöne Oba hojalyk ministri nire, awtomat nire, bu nähili beýle bolýar? Hawa, bu awtomat magazinde satylanok, Halmyrat bilýäň özüň. Dogry. Hawa. Ine, şo zatlar hemmesi bir tarapyndan seretseň jenaýat, o sen awtomat satyn alyp ele düşseň, nähili boldy göz öňüne getirip bilýäňmi? Elbetde. O şo bolmasa-da bol bolanok, boljagam däl-de. Hawa. O taýda-da Sebäp şol sowet Sowet döwri ýykylan döwri, sowet zamany şol ähli ýollarda garakçylar kändi-de, demir ýol, awtomobil ýol, o näçe müňläp-müňläp adamlar öldürildi ol trassalarda ellerinden ýükler alnyp ýa maşynlar. Men şonuň üçin diýýän. Halmyrat, ýaňky ol Ýerlerindäki o taýdaky işleýän adamlaram nagt pul bermeseň işiňi edenoklar. Gürleşenoklaram seň bilen. Dogry. Ýaňky eli torbalyja pulluja adamyňam bolmaly şo taýda dowamly. Onam biri goramaly. Dogrudyr. Haçanda puluny bermeli. Bu zatlaryň hemmesi şeýle ýol bilen, şular ýalak ýol bilen gelýär. Ýöne biziň ýaňky Wladowostodaky birinji orunbasarymyz bardy, Bäşim Çaryýew, Alyýew diýendirler. Gowy ýigitdir. Şu zatlaryň ine hötdesinden gelip bilýän ýigitden. Bir aýlap şo taýda ýaňky awtomatly oglanlar bilen wagon ýükländi. Ýöne bolýan hiç zat ýokdur. Ol adamlar ýaňky dilleri bilen degirmen aýlaýarlar-da, bu boş adamlar. Dogry. Sapar bagşyş, indi şul şu taýda ýaşuly şol ýaňky tarp ýerleri özleşdirip, şol näçe sany sowhoz gurduňyz, ýerler näçe özleşdirildi, ýer-suw reformasyna geçäýsek nähili görýäňiz şu meselä? Geçeli Halmyrat, geçeli diňe ýer-suw reformasy däl, ýer-suw reformasyny geçirmek üçin ilki bilen oň öňündäki taýynlyk bar. Ikimiz birinji, ikinji nemelemizde gürrüň berendiris, halkyň 56 prosendi oba ýerde, ýagny pagtaçylyk, oba hojalyk işleri bilen meşgullar. Olary bir ýerik ellerine iş berer ýalak bir ýerik gaýdyrmak gerek. Ony ýöne Ine ýer paýlap berdik size näme etseňiz ediň diýip ol respublikaň ýarsyna sen boş diýip bolanok ol oň öňünden o zatlaň gaty uly taýynlygy bolýar o zatlaň. Şol taýynlyk neme etmek üçin ilki bilen iş ýer açmaly. Şeýlemi? Hak görüň. Ol adamlar bir ýerde bir zatlar güýmenip çöregini tapar ýalak Bir zatlar etmeli. Şoň üçin nemede 18 sany tekstilni kombinat gurduk. Öz öz pulumyza. Türkmenistanda. Owa, Türkmenistanda. Orada kompleks, ýa egirme, dokma, boýama. O-da býujetden bir köpük alan diýmämiz ýok. Bir 8-9 million Türkiýeden alnan kredit bardy, bize geldi, bize düşen paýy da, olar 15 mi, 20 mi beripdirler bilmedim. Bize Minselhoza şoň bir 8-9 millionyny berdiler-de. Şondan başga biz ýaňky daşary bir köpük kredit borjumyz ýok. Biz işden aýrylamyzda-da hiç kredit alman, ulanman saldykda zatlary. O ýöne biziň salan zatlarymyzyň bir bölegi Halmyrat. Ol üstüne başga-da ýumuşlar bardy. Gazlaşdyrmak, ýaňky suw biz bir ýarym ýylyň içinde respublikaň ýerde 95 ýüz prosentini gazlaşdyrdyk. Hemme ýerini. Ol ýaňky Daşogzuň demirgazygynda ýaňky şu wagt öň Oktýabr oblast raýonyny şu wagt Türkmenbaşymy bilmedim nämedigini. Ýok, Çoçjaga raýony bolýar, ýa Tagtalydyr o. Hawa, Aýböwür diýip bir obajygy bardyr. Gyra Aňyrsy gyrdyr, neme, Gazagystanyň gyry. Şo taýlara çenli ýaňky gaz çekilendir. Oňa-da 150, 160 müň ton turba gerek. Turbaň kalibrlerem bar, nemelerem bar. Ýaňky Orsýetiň käbir demir fabrikleri, turba fabrikleri bir aýlap biz işlän ýerlerem bardyr. Olar bilenem ine adam iberersiň, Sapar Bagşyç. Bir wagon arak gerek, dört-bäş wagon ýaňky gök önüm gerek, şeýtsek ine şular bilen gürleşip biljek. Derekleriniň jübüsine-de şularça neme gerek. Hawa, şo zatlaryny gurnamaly, ondan gelýär-de, bolmasa gelenok bu zatlar. Ýa men bilýän kyn, nähili kynçylyklar bolanyny şol 90-92-nji ýyllarda gazifikasiýany geçirjek bolsak, ýurtda turba gytçylygy bardy. Biziň özümize turba önenok. Wagtynda ol takyr, takyrap ýatyr. Bu Bagraýew diýlen adamyň Türkmenistanyň peýdasyny işlän adam däldi. Ýok, gep onda-da dälden, sowet döwründe ýaňky raspredeleniýe bilen gelýär-de, plan bilen, ol 100 müň, 150 müňläp tonnap turba Türkmenistana berlen ýerem ýok, ony alyp bolýan ýagdaýam ýok-da. Biz ýöne şu ýaňky ýagdaýdan peýdalanyp şo zatlary edip bilýärdik-de. Biziň ine iň ýa näme diýeýin buňa üstünlik diýeýinmi ýa-da başaran nemämiz şo iliň kyn ýagdaýynda biziň ýagdaýymyz biraz elimiz açygrak arkaýyn gürleşip bilýärdik-de. Pul diýse pul berip bilýärdik, mal diýse mal berip bilýärdik, arak diýse wagonlap iberip bilýärdik. Ol görgüliler işgärlerine aýlyk berip bilenoklar. Aýlyk berende-de o pullar saman. Ýerine haryt gerek diýýär-de. O pul berlen aýlyga harydam alyp bolanok-da. Şonuň üçin arak dilýäni haýsy, gögöni miwe dilýäni haýsy, egin-eşik dilýäni haýsy, şo zatlaryň hemmejesini bir ýerlerden kombinirlet edip getirýärdik-de. Ol şeýdilensoň bolýar, bu zatlar başgaça bolma mümkinçiligem ýok. Ýöne 70 ýylda turba çekilip bilmedi. Şuny bir ýarym ýylyň içinde etdik. Bu zatlar Halmyrat ýöne dil dille dille aňsat. Ýöne Paýzy Diýşim ýaly, deňiz ýaly oglan, deňiz. Ol iş tutuşam şonda ýaly, göwresine görä 150 müň ton ýeme gektar ýer açdyk-da. O da bir ýarym, iki ýylyň içinde, o kän wagt däldi. O Kasym sotlar şoň üçin gerek, o skreperler, Kasym sotlar. O ot eliň bilen ýer tekizläp bolanok Halmyrat. Dogry. O gelen başga tehnikalar biz reforma etmezden öň kolhozlaryň ulanjak 3 ýyl, 5 ýyl hiç kime azarsyz ulanyp biljek tehnikasyny döwletiň içine saldyk. Müňläp, müňläp traktor gelendir. Ol demämizem şeýledir, ýaňky iş tutuşymyz. Bir topar neme açdyk-da. Özleri açdylar adamlar, kiçi kärhana diýip, ýaňky hususy kärhanalar açyldylar. Şolaň biziň demämiz, hemaýatymyzda 700, 7000-den köpräk bar-da. Oň elbetde hemmesi işlänok. Bir 60-70 prosenti işleýär demede. Şoň bir 3-400 sany diňe daşyndan eýleden-beýleden haryt getirmek. Şolara-da nemämiz bardy, demir. Şu tehnika alaňyzda-da, başga zat alaňyzda demrine serediň, agramyna. Ýaňky şoň metallomyny satybam şoň on esse bahasyny çykaryp bilýärdik-de. Hiç seretmäň o ady demir bolsa ýükläňde pulam bizden diýip neme berýärdik-de. O gelen tehnikaň san hajagy ýokdur, gaty kändir. Hasabyny demetmede zorlanýardyk-da. Ýaňky Glawnyý uprawleniýe açdyk snabženiýe barada. Amangeldi, Amangeldi Ýagdyýew. A bir gül ýaly oglan. Ilkile, ilkile gaty daralýardy, sebäbi ne skladymyz bar, biz boş ýerden, hemme zat boş ýerden. Ne düşünmäge kranlarymyz bar, ne goýmaly ýerimiz bar. Şu şäheriň içlerine aýlanyp, bir ýerde boş sklad bolsa, içini doldurýardyk. Eýesine-de ne kireýiňi al, ýa sat. Ol otuzynjy mikroraýonyň ýanynda bir neme bardy, Enza, Enza diýip sowet nemesiniň nemesi bardyr. Şo bazany biz bilemzokdyk, ýanyndan kän geçýärdik, beýle ullakan bazadygyny bilemzokdyk. Ýaňky içine göni wagon girýär. Giden daşy simli, goýunly, ohranaly, wyşkaly obýektdi-da, neme, poçtowy obýekt bolýar-da. Oň içinde näme bardygyny bilýän adam ýokdy, ýöne demir ýollar ýedi-sekiz liniýa demir ýol girýär-de içine. Ine, şoň baryp direktory bilen gürleşip, ol soýuznyý podçineniýedäki neme bolmaly-da. Owa. Enze diýilýänini görüjilerimize düşündirip aýtsak, şol neprikosnowennyý zapas bolýar-da. Ol elýerilmesiz ätiýaç üçin goýlan iýmit şol uruş tursa ýa bir betbagtçylyk bolsa, şony çykarmak üçin niýetlenen ýerzeminler gidip ýatan şo, meselem aýdaly Türkmenistanda şo döwür üç million 800 müň adam bolan bolsa, şolaryň hemmesine bir bir aý, ýarym aý eklenmek üçin niýetlenen iýmit bolaýmaly. Şol men harby bolamsoň men o zatlardan biraz habarly. Ine sen Owganystanda gulluk eden bolsaň, ýöne neme iýmitiňiz şo taýdan gidýändir. Şo skladlardan. Hawa. Şolaryň hemmesini doldurdyk biz. Egin-eşik haýsy, başga önümler haýsy. Biz şo döwürde indi göz öňüne getirip görýäs-de, Mintorg, Potrebsoýuz, Gosnab şolaryň hemmejesiniň jeminiň obýomyndan üç-dört esse ullakan-da biziň getirýän önümlerimiziň nemesi. Gurluşygymyz Ministerstwo stroitelstwa diýýär, gurluşyk ministrligi bar. Şoň obýomyndan bilemezdim, on essemi, on bäş essemi kände biz edýän gurluşyk nemelerimiz, obýomymyz. Bu zatlar özem döwletden biz özümiz döwletde başga ýerden pul almaga ýagdaýymyz ýok. Biz özümiz gazanyp özümiz etmeli. Öz resursymyz bilen. Daşyndan kredit berilýän ýerem ýok. Şolar ýalak ýagdaý bar. Sen köçä çykyp kredit diläp berilýän ýerini gören dälsiň. O ýagdaýda kredit berilmegem mümkin däl-de. Ýagdaý bar. Ýeme Sapar aga, şu taýda indi biraz söhbetdeşligimize dyngy bersek, indi soň dowamyny indiki gepleşiklerimizde edibereris. Ýöne aýtjak bolýan zadym, Bu bir erteki ýalyk bolup durdy aýdylýan zatlar, bu siziň getirýän mysallaryňyz. Men ýogsam şo zatlaryň içinde bolan adam, onda-da men şu siziň aýdýan zatlaryňyzy men bir 5 prosentini bilemok dogrusyny aýtsam. Bar döwlet işläp dur, döwlet mehanizmi sagat ýaly, bir ýerde azrak, bir ýerde bolrak, bir ýerde orta orta bir. Ýöne şu zatlary üpjün edýän adamlar döwletiň tribunasynda däl-de, garynja ýaly şol işläp ýören adamlar ekenler. Indi şuny şumat halkymyza çykaryp otyrsyň. Men bärde diňleýjilerimize, görüjilerimize ýüzlenip bir zat diýjek bolýan. Biz bir bolgusyz adamlary nä gün bilen, nä ykbal bilen bu döwletiň ýokary kürsülerine mündürdiler. Hany Bir döwleti, ozal işläp duran döwleti çökerdiler, batyrdylar. Halkyň deň ýarysy mal ýurduň daşynda güzeran dolandyrmak üçin hany talabançylyga durup ýördi döwletler. Biz siziň edip beren işleriňizi görende bir ýurda oýa saljak zatlar däl. Bi näme üçin biziň döwletimiz bi şunça iş edip beren adamlaň bir spesialistleň hünärmentleň bir akylly adamlaň bi gadyryny bilmän bular beýtdirip bi ýurtdan şu ýagdaýlarda düşürip horluk jebir bi ölüm bi çekilmedik günüňiz ýok görülmedik günüňiz. Näme üçin şeýle boldy? Näme üçin türkmeniň ykbaly beýle boldy? Näme üçin biz bu ýol bilen gitmän, başga ýol bilen gitdik? Men şol öz ýemämde goýdum şol esasy sebäpkärleriň biri şol Waleriý Atçyrçowdy. Bu türkmeniň ähli bir bir çorba çykarjak, bir halky ýagty durmuşa alyp git biljek adamlaryň bular bir obrazlaýyn aýdanda kellesini aldylar. Bir bir köki damary bilen gopardylar türkmeniň öňüne çykjak adamlar ýaly ýolbaşçylar. Ine aýdym ine edilip oturylan gürrüň. Siz şu mal ýaşap otyrsyňyz Şwesiýada pensioner adam. Biz bir Gelmişek şu döwletde ikimizem pensiýa alyp otyrys. Şu döwlet bizi iki türkmeni öz gujagyna gysyp adam hökmünde saklap bize ine garrylykda diýip size pensiýa berýär. Öz döwletimizde biz personalny pensioner bolup atly abraýly derejeli bir pensiýa alyp toý toýlanmaly adamlar ine yzgadylyp ýurtdan çykaryldy. Halkymyzyň hem düşen ýagdaýy şol. Bizem enelekli düşüp oturan ýagdaýymyz şu. Gaty gowy boldy. Men size örän minnetdar şu zatlary aýdyp oturanyňyza. Bärde men-menlik ýok. Ýöne her kişi öz eden işini aýtmaly. Her kişi öz bitiren hyzmatyny aýtmaga haky bar. Biz hakly şu zatlara. Ol ol bir özüňiz aýtmasaňyz kim aýtjak? Ine şu mat 30 ýyl bäri şu gürrüňi eden adam ýok siz bilen özüňiz aýdyp otyrsyňyz. Sözüňi bölýän bagyşla welin bu işleri ýaňky bir bilsinler ýa neme etsinler gadyrymyzy bilsinler neme üçin edilenokda biz watanymyz üçin halkymyz üçin edýäsde. Onnoňam biziň borjumyz sen professional adam bolsaň ýol tapyp iş etmelidä. Meň ýerime başga biri bolan bolsady belki-de ederdi. Biz o zatlar bilen nemämiz ýok. Muny bir ad üçin hem edilmedi. Şo wagtlar bir eýforiýa bardy-da, ýaňky bir azat watan diýlen duýgular, nemeler. Kimsinde kändir, kimsinde azrakdyr. Biz şahsy bähbidimiz barada pikir eden adamam däl. Bolmasa Bizem adam, günümizi görmeli, çagalarymyzy ulaltmaly. Elbetde, şo akyp duran nemäň içinde aç bolan däldiris, oň nemesi ýok. Ýöne iýjegimizden kän, geregimizden kän berlende-de bize gerek ýa-da olar ýalak talabymyzam ýok. Ýöne köçede elini serip ýören adamlaram däl biz, ýöne çöregimizem tapýardyk. Oram bolamzokdyk. Welin ýöne bu zatlaryň hiç biri kanun şo wagtky işleýän kanunlaryň çerçewesinde edilip bolunjak zat däldi-de. Şularyň haýsy bir nemesini tutaňda eliňden tutup atuwa çenli jeza berip bolýar-da. Sen näme bu gara bazardan on sany awtomat satyn alarsyň dan order bererlermi sana? Iň elementarny aýdýar-da. Ýa-da bir metallurgik kombinatyň nemesine bir wagon arak düşürersiň däni saňa sag bolsun aýdarlar. Jenaýat hemmesem jenaýat. Ýöne bolmasa-da bolanok, olaram bilýär, bizem bilýäs. Olar ony edip bilenok, biz ony edip bilýärdik. Peýdasam şondan bolýar-da. Biz bu nemesinde netijesinde biziň hemaýatymyzdaky edaralar bardy. Oba hojalyk, ýaňky ýene-de bäş-alty sany öňki ministerstwo. Şolaryň ählisiniň öndürýän önümiziň önüminiň 2,5 essesini biz gazanýardyk-da, diňe kontor, ýaňky ministerstwoň özi. O taýda-da şony regulirowat edýän bäş-alty adam. Şonda-da biz elpe-şelpelige, nemelige hiç ýol beremzok. Elbetde, işgärlerimize aýlygam berýärdik, sag bolsunam berýärdik, taňryýalkasynam berýärdik iş eden adama. Elmydama suw getiren bilen küýze döweni seljerýärdik. Biziň esasy ukybymyz şol, Paýzygellem. Küýze döwen bilen suw getiren seljermeseň hiç netije bolýan däldir. Iş iş edýän adama hakyny bermelidir elmydama. Sen döwletiň 2 manat aýlygy bilen ýa awtomatly o taýda sen kerçgäň gorajak adam ýok ota. Her ädimde-de şonda al. Ha. Hak gürrüň. O döwür, ol ýyllar şuň ýalydy-da, eger sen eme gün güýçliňki gowurga dişliňki diýilşi ýaly öz dişiňi görkezmeseň, onda onda Ýok, biz iliň haky bilen işimiz ýok, biz öz hakymyzy gorýas, özümizi gorýas. Biz iliň näme näme agarodyna giremzok, Halmyrat. Biz öz nemämizi özümiz goramaly-da. Ýaňky kanun barda bizmi etmedik? Ýa bolýatdan bizmi neme etmedik? Hiç zat bolmansoň, ýöne ýaňky ol işleri biri etmeli. Halka çörek bermeli. Aç halka. Demesi ýok. Buňa ha sen taňryýalkasyn berip bilersiň. Ýöne atyp basybam bilersiň. Ýa biz ogurlyk etjek bolsak, ýa-ki men ähli önümleň 2,5 essesi diýip demetdim-de. Şoň ýarysy men Moskwada meň hususy meň adyma, öň başga bir oglanjygyň adyna duny gorkup ondan meň adyma geçirmeli boldum. Sebäbi ors firmasy ors firmasyna pul geçirmese olar heýem tutýarlar-da neme diýýärler o taýda o iş ýöränok, mehanizm ýöränok. Şonuň üçin şo taýda ors firmasyny açdyk. Ýöne soň Paýzy geldi diýdi, ojagaz oglan diýdi, Gurban geldi diýýärdiler. Bekiýewmi, Baldyýewmi, şoň firmasy bardy, şony ulanyp başladyk. Paýzy Sapar diýdi, birden diýdi, sag bol diýip gitse diýdi, näderis diýdi ikimiz. Bunu diýdi, bir bir ýoluny tap diýdi, bunu bir zat etmesek diýdi. Men diýdim, Ministerstwaň adyny alyp bolanok. Hususy bolmaly diýdi. Başgaça-da bolanok. Ondan diýdi, sen öz adyňa geçir diýdi. Ondan gidip men öz adyma geçirdim. Şo pul Türkmenistanyň hiç bir ýerinde hasapda ýok. Şo taýgam milliardlap pul demedi. Biziň iň ekabyr ýa iş başarýan ýerimizem şo. Ors firmasy ors firmasyna moment pul geçirip bilýär-de. Ýöne iberilýän ýer ýüküň Türkmenistan bolanynyň zyýany ýok-da. Biz olaň kanunynda-da neme, bolmasa Türkmenistandan Orsýede pulam geçenokdy. 92-nji ýyllarda hiç kim pul geçirmedi. Ine, şony alyp banklaryň arasynda. Owa, şony alyp sag bol Paýzy geldi, sag bol Nyýazow diýip ýa Şweýsariýa ýa bir ýere gaçyp gitseň nägilek boldy. Ine, şo bir demäni biz işden aýrylan soň o predpriýatiýa galdy, dowam hem etdi. Üýşüp ýedi aýlap barlapdyrlar şony, ýedi aýlap. Şondan men bir manat, ýekeje manat almadym. Ýekeje manat. Hasabynam ine bir Perýatinskiý diýip nemämiz bardy, direktorymyz, öň gürrüň berendir. Ýa bu Promtroýoň arbitražda şo wagt 75 ýaşyndady. Bir köpügini beýläk edip, gaýtam menden Sapar Bagşyýewiç Biziň ulagymyz ýok, ulagsyz diýdi, eýläk-beýläk gidip bilemzok diýdi. Men jübimden çykaryp bir maşyn berdim şolara. Indi nemämiz barlandyrlar, netije çykaryp bilen däldirler. Ýaňky bizi uly ogry etjek bolýardylar-da. Oň haýsy birini götereňde demesi ýok. Biz şolar ýaly düşünjämiz hem ýok. Sebäp şu zatlary indi jemläp aýtsak, meň bir aýtjak zadym bar-da görüjilerimize. Şol siz Paýzy bilen işden aýrylanyňyzdan soňra Türkmenistanda un, nan, çörek gytçylygy döredi-de. Ol bilýär biziň deň-duşlarymyz. Şol ýyllar ol makarony öme owradyp, şondan nan ýapyp bişirip iýip başlady. Ine şol 95, 96-njy ýyllar ine. Siz gaýdanyňyzdan soňra halkymyzyň düşen ýagdaýy. Soň nädip ol ýagdaýlar düzeldi, şol gazyň bahasy galmagy bilen şo şo pula Gazagystandan zatdan Orsýetden un getirip biraz ýagdaý düzedilmedik bolsa, iki ýyllap, üç ýyllap şo siziň ministrligiňiziň ýapylandan soňra ýa ýolbaşçylar gidenden soňra şu ýagdaýlaryň bolanyny Nyýazow özem boýnuna alyp aýtdy. Bir ýygnaklaryň birine çykyş edip, siziň aýdyşyňyz ýaly däl eken, ol adamlaryň bitirýän işi başga eken diýip, ýygnagyň birinde aýtdy, men ony öz gulagym bilen eşitdim, Azatlyk radiosynda. Men men eşitmedim Halmyrat ýöne ýa her bir zadyň originaly kopiýasyndan gowy bolýar-da. O biz o sistemany gurduk welin ýöne o sistema bir adamyň proýekti, ýaňky proýektsiz jaý salan ýalak bolýar-da. O ýaňky oň mimary aýrylan soň o da ertesi ýaňky nemesine inertesine bir 5-6 aý ýöräp biler nemesi. Ol soňy bolmaly däl-de. Tä gor boşaýar-da, siziň siz howuz diýýäňiz-de, biz Balkanly gor diýýäs. Şo gor boşandan soňra oň içinde alara zat galmasa olar nirden tapsyn? Hany Sapar Bagşyş barmy ony getirip puldan doldurjak ýa Paýdygeldi Meret barmy? Ýok-da, ine şu halka biz şony düşündirjek bolýas. Bir her bir edilen iş ol öz bähbidi üçin däl, halkyň, döwletiň bähbidi üçin edilýär-de. Siz ýaňy aýtdyňyz, beýlekilerem belki işlärdi siziň ornuňyzda bolanda. Ýok Sapar aga. Işlejek bolsalar 28 ýyllap hany şol döwlet kim işleýär şo taýda bir ministr ýok ýüzümize tutup aýdarlyk halka ýa döwletiň bähbidine işleýär. Hemmejik marionetka işini bilmez demagog baltaloglar. Boldy gutardy şol şoňa öňünde bükülşip oturanlar. Ýok Ýa şeýle dälmi? Gep bunda däl Halmyrat. Gep başga zatda. Ony indiki demelemizde Sorasaň aýdyp berin. Ýaňky bizden soňky dörän ýaňky döreden sistemalar bar. O sistemada senem bolsaň, menem bolsam işläp bilmezdik. Sebäbi demäni üýtgetdiler-de. Ýaňky erkin, rahat bolmasaň, eliň aýagyň açyk bolmasa, bu işler edilip bolnanok. Sen bir ýaňky her ministerstwa dört-bäş sany KGB-şnik goýup, olaň ýaňky syçan tezegine çenli barlajak bolsaň, ýa düzgünini neme etjek bolsaň, ilkiläp ony etjek bolsaň düzgüniňi gurnamagyna gerek. Şeýlemi? O düzgüniň bolman, senem ýene-de bir düzgün saklatjak bolup, olary basyp, asyp, gorkuzyp, gorkup adam işlemez. Gorkup adam ýa sekiz sagadyny oturar gider. Üstüne risk alaryn. Menem şu şeýle boljagyny, şulaň şular ýala häsiýetiniň bardygyny bilen bolsam, bizem etmezdik. Nä körümize biz? Biz türkmen halkyny bagtly etmek ýa-da garnyny doýurmak Paýzygeldi bilen Saparyň paýyna düşmändir hä. Müňlerçe adam bar, her kim derdini özi çeksin. Gününi özi görsün diýmeli, başga nemesi ýok. Ýöne şo döwürlerde ýokarky nemeler ämi-sämilikde nämäň nämedigini bilenokdylar-da. Onda başgaça öz planlary bardyr, öz aladalary bardyr. Ýa bu nädip bolýanyna birinjiden düşünenokdylar. Bizem düşündiremzokdyk. Düşündirseň o ýagdaýlaryň ýagdaýam başgaça boljak. Ýöne daşyndan görülýär bu uly akym beýläk akýar, eýläk akýar, pul potok. Şony ellerine geçirjek-de. Men o barada-da gürrüň bererin. Gaty kän Açyr Tobam, ýaňky beýlekilerem nökeri bardyr bir topar. Uly-uly adamlar, şu wagt heläk bolup ýörenlerem bar arasynda neme edip bolýan ýöne. Şular şu potogy ol potogy ellerine beremizde-de etjek zatlary ýok. Ana berdik, gaýtdyk-da. Näme boldy? Etdiler, hiç zadam edenok. Ýok. Eşegi otsuz goýdular. Hak görün. Onda näme, ýaşuly, şu ýerde gürrüňimizi tamamlaly. Bolýar. Soň gürrüňlerimiz, e, söhbetdeşligimizi dowam etdireris. Bolýar. Halmyrat men kän gürletýän, men döwlet syrlaryny saňa kän aýdýan bolýan. Ýene arkamdan uraýma. Ýok, ýaşuly, bu zatlar goý, ýöne gelejekki nesillere hem tutaryk, hem görelde, hem e, bir e, ýalňyşmazlyk üçin gerek bor. Şonuň üçin aýdylýar. Aýtman giden adamlar näçäni aramyzda. Kän, kän. Ýok, sen Halmyrat men aýdýan welin, bular ýalak gürrüň edip berjek başga-da kän ýigitler bardyr. Ersem goşantlary kändir. Ýöne soralanok, soralman ýer ýerde-de muny aýdyp ýörme-de bir gelşiksiz. Biz ýöne muny bize medal bersinler ýa sag bolsun aýtsynlar diýibem edemzok. Biz professional hemem bir bir watanyň bir perzendi bolup bir hyzmat edýäs-de, başga buň demesi ýok. Hak gürrüň. Onda näme, indiki gepleşiklerimize çenli Sapar bagşy saglykda görşeliň. Sag bol Halmyrat baý, sag bol.